E-City kampaniyasının önümü. Wagtyň ritmi. I love Daisy. Daisy, dünyada iň gowy diş pastalarynyň biri. E-City kampaniyasının önümü. Wagtyň ritmi. Yüpek ýaly yumşak saçlar oňa ýaraýar. Ol haçanda saçlar sagdyn we günüm şöklesini ýuwuşkun atsa halaya. Ol bu müşkan ise aşyk. Inha şoň üçin oň söýgülisi Daisy şamponyny saýlady. Vitaminler saçlaryň düýgüni berkidýär, we gowşak saçlary dikeldiýär. Tropik meyweleriň tebigi ýagy, hatda boýalan saçlaram ýuwuşkun atdyrýar. Oşunularyň ajaýyp sagaşygy oňok döremek howpyndan gorýar. E-City kampaniyasının önümü. Wagtyň ritmi. Ak Studio E-City kampaniýanyň himayetkarlygynda hödürleýär. Mekan Şaryf, Rahat Gurbanov, Emre, Hanjar Sopiyev we başkalar. Oglanlar, belki özümde geregini alıp galanny bererse, Kime? bilmedim. Dost, bilýäňmi näme? Muňa bagyt diýilýär. Dogrudan Aslan. Arslan, sen näme pikir edýän? Men näme diýjegimi bilemok. Diýmek razy-da. Ay bolýa, mene razy elay. Rejissör ve ssenariýanyň awtory Rahat Gurbanov, Emre. Kompýuterde özleşdiren we ses rejissöri Ewen Kertikov. Kısmat. Ne edip? Maşin kalktı.
Anda on teleye qarap ber. Hani çiğngüden men gözüme teredin. Kerem göz bolsun. Ne? Oğlanlar, sizin gözünüzde kan görmeye. Size katıklı bedbahtçılık karşı. Pulliydin, zat diydin. Oğuzada aysana doğun. Pulunu verecek. Size haram pul var. Sopul seni birbirinize düşman eder. Seni bedbaht eder. Bolya doğun. Yer gidelim. Vaka yok. Ne? Aklın. Yok. Bana haram pul gerekten. Doğun. Bu haram pullar. Bu bağıt. Hey, nere? Önkerik. Hey, Bana deregen gayrattın. çan geliyor. Bana yardım yok. Kaldırak. Özüňe mensiz ýaşamak kyn diýäň. Emma sen jaň ediň ok. Näme boldy? Awoglalar. Kim jaň etdi?
kim can etmeli? Tanış, biliş. Yeni. Bilemok. Bolly. Ha, yeni siz can ediyorlarsınız. Yeni. Pena, näme o? Sana söz verilen o. Yeni kim can etmeli? Bolly. Dur, Pena, dur. Sen meňjigim bile oyun oynamak etledin. Pena. O ne hil oyun? Gürleme akmak. Pena, dursana, Pena. Dosyp etçeňe diýäňmi? Men häzir sana düşünürjü. Men sen jiň allamok. Yo, men sana düşündürjek häzir. Dur, Pena. Ayrıl. Men seni öldürýän haramzady. Ayrıl Hemra, ayrıl. Dur, Pena. Arslan. Bar git tutaydım. Son düşünsördüm. Yok, sen beýdip sapmarsın. Sana diýen, bar git. Haýyş etdi. Men üçin gidin şutaýdym. Sen yeni gunçaň ýanyny görnäýsen, ikiňizden öz elim bilen öldür. Gaty görme. Bilýän. Sen meni ýigrenýänsiň. Ýöne men seň düşmanyň däl. Men sana kömek etjek bolýan. Men kömegime ätäşdär. Kömegime ätäş diýemok. Ýöne sende güýç gaýrat bar. Men bolsa şon ýaly olanlara kömek edýän. Gepin daşından aylanyp bermedi. Ayt. Sana näme gerek? Men jigimi kim öldürdi? Maňa diňe şo gerek. Gadyryňy artyk myjylen ýetirerim. Birinciden sen iniň özel. Onsoňam men sana işiňdäki gurjyda sana yaranjaglyk ederýär. Yine de vardat. İnniden şeylek minimumda durmajak. Ne minni şeyle koyuverecek mi? Menin tek. Bulun öz ödüne. Bir-birine düşman eder.
meni öýden çykanyň göräýsem, menden gaty görme. Pena! Han bolluk edim, köşeş, yürü ocaya. Yürü kıydım. Görýän oly Pena bilen Arslanyň arasy bulaşýar edýän. Şu wagty. Dogry aýdýan. Eger sesiň çykarmany otursaň, soň giç bolar. Hiç işiňem giç bolmaz. Men olary ýeke-ýekeden ýok ederim. Dogry aýdýan. Her zadyň öz wagty bar. Değişebilecek misin zalim? Değişecek misin söyle? Değişebilecek misin zalim? Zalim oyun bozan sen de bu büyüde yalan gelip de bir tanem olmayan Bağışlan. Bizim wagtymyz boldy, biz ýapylýar. Amen sizi uğradıp bilermi? Yok. Siz başkalarda çekme. Men ak yüreğim bilen diye. Haýyş dedin. Yok demem. Bolýar. Häzir men datlym ýygnaý. Bolýar. Bağışlan. Kän garaşdyňyzmy? Yoklu. Siz daşda yaşayanızmı? Näme ýam ýadydyňyzmy? Yok, ýöne soraýdym. Gaty ýakynam der. Ha, şeýlemi? Bolýar. Ýagşam goýdy öýdän. Ýogsa da siz hogun näme üstüne goklaşdyňyz? Käwat kadar diýeniň harçykýa. Düşünmedim. Käwatlara düşünmediň özüm bir bagyt. Men size goşulmany hakym ýok. Ýöne dünýede ýalňyşmaýan adam ýok. Belki sen mamlysyň. Ýöne oň ýaly ýalňyş geçirilen o. Bolýan ölen men size ynandyryp bilmedim ýökden. Owrunlar goýalyňlar. Gowy siz öňüňiz barda gurrunlaryň seni. Ine de öýe geldik. Aylar, ertir men sizi koý içmäge çağıryp bilermi? Gynansamam men ertel gidip bilmeýän. Ertel men 23 ýaşym dolýar. Dosýarlym bilen şonu belgejek. Sizem çağırýan. Hükman barym. Onna tortuňyz menden. Ýok. Özüňiz barsaňyz bolýar. Onna men gaty görür. Ýanky diýen şertim. Tortuňyz menden. Eger razy bolsaňyz, men ertir barýan. Bolýar, gürleşdik.
daşıqında Fergizan sekiri şimalın Qara saçın yelpişinden Qabanyan, qabanyan Edidim Aslı yürek daşıqında Fergizan sekiri şimalın Qara saçın yelpişinden Qabanyan, qabanyan Edidim Qabanyan, qabanyan Edidim Asmanı bulutları tutsa Gök gümürdep yağış yağsa Seni yağışın damcasının Qabanyan, qabanyan Edidim Asmanı bulutları tutsa Gök gümürdep yağış yağsa Seni yağışın damcasının Qabanyan, qabanyan Edidim Qabanyan, qabanyan Edidim Seni günün soyusundan Meydanın güllüğü isinden Adımların qarasından Qabanyan, qabanyan Edidim Seni günün soyusundan Meydanın güllüğü isinden Adımların qarasından Qabanyan, qabanyan Edidim Qabanyan, qabanyan Edidim Dinle Gunça. Olatlar haqda akşam urlaşar. Arslan, akşamara pena üyde bolur mu kadiyen? Bahana tap çıkıp bilmedmin? Eger men akşamara çıkmasam, onda men eline can ederim. Nerede durayım? Sadığın yanına gelay. Bor, garaşyan. Maşin hani? Maşin mi? Maşin orada. Bir gün işte iki gün diyor. Şonça pul vaka tiyeden ödümü dödüm yok mu? Ne için? Dödüyen. Nesit bolsa erçe sarılacak. Bir hepteden getirirler. Berberden maşin tapmadın mı? Ay, sizinki dönük göçük olsun neydim da.
Kan görelan ilk koşuk maşyny. Yo, oyun edýän. Men bölen şu maddelerini owa berýän. Nesip bolsa şundan olar. Sen nira barýan? Men maşyna almagy barýan. Uy, ýogsa sen owa barýan bolsaň şu maşyna alaý. Bor, guruluşdyk. Ýörünni. Arsanan bir ýerden edinse, ondan deňleşýär. Ýerden edip. Şapullan, olam hakyny almaly. On opula hak ýok. O nähili ýok? Şundan aňryk ýok. Alonna näme dün kepleşindi alla. Bar ne diyorsun? Böyle devam mı? Sürmäne velersiň ha. Ne ettin ay? Hawarar, nämerme? Bor, nesip etsin. Me, maşyn senki alyp git. Bor, dawa. Kän garaşdyňmy? Sana bütün ömrümü garaşlamam, kän görünmez. Arslan, maňa sensiz kyn. Maňa da. Arslan, men çynym, maňa sensiz kyn. Seni görmesem, ýüregim ysýar. Dünýäm garalýar. Bunça. Sen gözlüňden akýan ýaş, men ýüregimi gyýar. Bunça. Ertir men ejeň ýanyna baryp, hemme zat düşünür. Ejeme düşünür boli. Ağam. Bena düşünür. Onsan biz baktlı bolarız. Men seni elimde pırlar. Men söz verýän. Söz berýänmi? Söz verýän. Nesip bolsa di. Nesip bolsa da, bolmasa da. Beýdimi? Allah'dan daş düşme. Bolýa ondan. Men ertir hukman garaşaryn. Bor. Men barar. Bunça? Men bir hil senden daşlaşýan ýaly. Ertire az wagt garly. Biz ondan hiç aşan ayrılmaz.
Sen dilin diýen zatyny kulagyň resdämi? Men dogrymy aýdýan. Men edemok. Ol duýdansız boldy. Maňa anan. Sen kim edenini bilýärmi? Ýok. Hiç kime medenok. Onu duýdansız maşyn kakdy. Hemra. Kömek et. Men etmedim. Men onu goýarýadym ahyry. Men onu ýaly bolary öýtmedim. Pena. Bu zatlar kısmatda vardır. Hemra, Oh, men senden bir zat sorajak. Ýöne dogryny aýt. Arslan nerede? bilmedim. Men onu baribir taparmı? Pena. Gunçaň ölümine Arslan günahkar däl. Şoň Gunçaň çağırmadyk bolsa beýle zat bolmazdy. Dogry, ýöne Bolly betet. Men özüm gowulýan. Adamlaram ağlarsdy. Eger ruhsat bersen, Ruhsat. men öýe gidip geljek. Lokman geler. Hemra. Men Gunça bilen hoşlaşyp bilermi? Yok. Näçin? Gunçany ýam uğratdylar.
Arslan. Ayrıl. Hemra saklama. Dur Arslan. Hemra saklama diyen. Men öleyenim olsam gitcek. Arslan, köşeş. Arslan, düşün. Eger sen günahsizliğini suud etjek bolsaň, azajyk wagt gerek. Eger sen häzir çykaýsaň, pena sen diňläp durmaz. O seni öllüyor Arslan. Demek senin maňa ananyň okdy. Görýän ol sen göwnüňe degipdirler öýdýän. Men sana howun düşünürdüm käme etdim bolan. Sen hennidem dogry düşünmäsiň öýdýän. Men saňa aýtjaklarym gaty berur. O sözleň bilen gitti heleň aldy. Gunçany kimiň öldürenini bilesiň gelen okmy? Gaýtala. Kimiň öldürenini bilesiň gelýän? Ya doň ölümine hiç kim geli ýokdur öýdýänmi? Eger sen häzir barzady bolşy aýtmasaň, sen Eger men şu gaharyny öldüräýsen, bunçan kimiň öldürenini bilip bilmersiň. Ertir saat 5'te Arçallağa var. Men onu sen eline getirip berem. Alo. Pena mi? Barış olmuşsun mı? Dinle. Men sen gıycıgın öldüren adam taptım. Alo. Kim sen? Nereden jaňa diýen? Ertir saat 5'te Arçallağa var. Alo. Hemra. Men gurrumma. Amenki yok. Yok, sen dinlemeli bolsun. Sen burada diýjek bolýan oýdýan.
Alo. Alo, Arslan, sen nerede? Näme boldy? Penanjygysini öldüripdirler. Kim? Maksat. Alo Arslan. Eşitýärmi? Sen nerede? Arçaly dağda. Ene tenzigiň öldüren adam. Yok pena. Menden haramradan ödülüpdir. Ha, indi sen korkuny ötüler çek bolýarmy? Başa barma. Getir. Näçe? Menden inanma pena. Sen diýersiň mardan. Pena dur.
Dur. Ayrıl. Dur. Ayrıl Emra. Bu haramda adam meňjigimin ganna galny. Yok Pena. Yanlışma. Sen hakikati bilmeli. Ine hakikat. Yok. Yine hakikat. Ayt hemmeden haramçılığını. Sögün biz masinne geliyorduk. Qowmy dost. Nädiýär? Gowlaşýarmy? Pena. Sen maňa jogap berip bilmeseňem, meni eşitýäniňi bilýän. Pena. Ferhat, men kimi getirdim?
Pena. Sen men öňümde günäň ýokdur. Bizim üçümizem Allah'ın önüne günahlıdır. Biz çaktan aşa kat ettik. Haram pula kovalıştık. Allah'ım bize göz görkesi. Nesip bolsa da, bolmasa da. Beydiyme. Allah'dan daş düşme. Dünyanın yüzünde hiç olunsa Allah'dan daş düşmelerler. Acayip dostluk, güler yüzler, balıklı günler. Çıkmasın yattın, kısmet yatsın size bugün. Açıp gülleri, balıklı gülleri, yaşlık yılları. Yatlamanını, ağır güller yatayat bugün. Geçen güller yaşadık olyan, bugün yine yürü ağlayan. Geçen yatlamanını, ağır güller yatayat bugün. Geçen güller yaşadık olyan, bugün yine yürü ağlayan. Geçen yatla. Aylanıp gelir acıp yıllar, bakar patlı yerler çeteği. Yine kaydıp gelmez bugün acıp günleri, bağıtlı günleri, yaşlık yılları. Yatlamanını, ağır güller yatayat bugün. Geçen güller yaşadık olyan, bugün yine yürü ağlayan. Geçen yatlamanını, ağır güller yatayat bugün. Geçen güller yaşadık olyan, bugün yine yürü ağlayan. Geçen yatla. Yatlamanını, ağır güller yatlayat bugün. Geçen güller yaşadık olyan, bugün yine yürü ağlayan. Geçen yatlamanını, ağır güller yatlayat bugün. Geçen güller yaşadık olyan, bugün yine yürü ağlayan. Geçen yatlamanını, ağır güller yatlayat bugün. Geçen güller yaşadık olyan, bugün yine yürü ağlayan. Geçen yatlamanını, ağır güller yatlayat bugün. Geçen güller yaşadık olyan, bugün yine yürü ağlayan. Geçen yatla.